Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Amy Derýanyň boýundaky adam ykbarlary. Bugün Azatlyk Radiosyna gelip gowuşýan köp sanly hatlardan, isleglerden uğralyp Türkmenistan bilen Owganistanyň arasyndaky Amy Derýanyň boýunda ýaşaýan Owganistanly türkmenliň ykbarlary barada söz açýar. Hormatly radio dinleyijiler, söhbetdeşimiz Dünya Türkmenleriniň wekili Abdurreşit Garkynly. Abdurreşit, Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldin. Sağ olun, minnettarız. Abdurreşit, Dünya Türkmenlerine şu Amy Derýanyň boýunda bolup geçýän kynçylyklar barada, şu ýerdäki adam ykbarlary barada nähili maglumat berip bilersiň? Inha şu Azatlyk Radiosyna hat ýazanlardan şu tema bile bağlanışykly bir gepleşik taýýarlansa diýip 100 tonlardan birem sen. Saňa söz berýär onda. Söz sende. Awa sağ olun. Awa bilen günümüz gatygy mana bu ýerde. Mana şu ýerde bir ýaşaýymyz, bir kendijimiz ogly. Şu ýerde 10 ýyl bäri ogly gaýra Türkmenistanda tutup alyp giden. Başlar we gepleşik arkaly bir ýetirlerden ötürgenden aýşet şu barada bir söhbet etdiňiz soň bilen. 10 ýyl bäri oglusynyň gidigine näzerek hiç bir habar derek bilen tutup bilen ýok. Bunlar günnügin görýär, soň bilen bir söhbet etdiň özünden bir sorasaňyz köp hoş boljak. Awa bu wilayat ýoljan tarkyndan atanyň ady Wezirde Hacı, oğlunun adı Mehmet Murat, tutup gayrada bindi bolan. Türkmenistan'da tutuklukta ýatyr, ha? 10 ýyl barşy ýerde zindanda. Awa, çok götürüp bula gayra Türkmenistan'a tutup bunu alıp giden 10 ýyl barmyndan berek ýok. Bunlar aňyry ýüzlenler, bäriň hökümetine ýüzlenler. Bunlar öz gatygyň gün görýär. Çok çağalaran böldi alan Wezirde Hacı diýip onuň kakadam dünýäden ötüp giden mana bu bir ejete, bir çağalar galan böldi sagyrlar başga hiç ýok. Gatygyň gün geçiriyor bular. Ha, onu özünden maglumat alaly gelenjeň. Mana özü bilen görülen mana berde ejete tiýgatygyň gün geçiriyor mana berde sagyrlar. Mana bu ejeler otdy mana şu ýerde. 10 ýyl bäri mana öte waktyň habar ýok, habar gerek ýok. Bunlar mana aýtalarlar şu kynun bolýar sözde. Näme sebäpden gaýra? Şu sebäpden. Türkmenistan'a bir ýerler gördüm, ýerler habar berip barma. Görame ýok, bunlar kime bolýar, näme görbilen ýok. Atasy gaýryp gitdi. Bäriň hökümetine aýtdyň, bu wagtdan. Hiç nime aýtdylar ýok. Bunu näme çağırdy var? Çağırdy. Näme çağırdyňyz? Men 60 ýaşadym. 60 ýaşda näme kulunuz görýärmi? Çağırlar bilen ondan mundan tak görüp otyrym diýip ata çağıry hiç ýerdin saparda ýok, ýere tepelerde. Otagyllar şuly hiç näme kömek degen ýok, alat ýok, hiç näme bilen kim görürler. Daýda siz şu Azatlyk Radiosynyň üstü bilen kimden nähili kömege garaşýaňyz? Näme aýtmak isleýäňiz Azatlyk Radiosynyň üstü bilen? Sana goý berse diýen şaýyrlarna ýe bolsa diýip bir mana intega şaýyrlar menen indi garara garryýdym indi bilersen mana şaýyra garaşýar. Soňa togar berse diýip aýşetýän. Türkmenistanyň prezidenti siziň ogluňyzy şol zyndandan tutuklukdan göýberse diýip aýşetýäňiz, şeýlemi? Aýşetýän indi soňa goý berse diýip aýşetýän. Gunasyny wetseler, aýşetýän şaýyrlaryň ýanyna bir ýaýady. Daýda ogluňyzyň şol tutuklukda, bennilikde zyndanna ýatan ýeri barada da bir maglumat berseňiz. Onu men niýetilen bilen ýok, atatda öýlüp gitdim, men ýa-ýa men bilen ýok niýetilen. Ondan hem habaryňyz ýok. Türkmenistanda müşahideler bilen ýok. Ogluňyzyň ady, familiýasyny aýtsaňyz? Murat Mehmet Murat. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Amy Derýanyň boýundaky adam ykbarlary. Abdurreşit, inni bu mysal getiren adam ykbalymyz şu Owganistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky Amy Derýa sebäpli serget düşünşmezliginden ýüze çykan bir adam ykbalyda. Senden şunu sorajak bolýan. Adamlar näme üçin Edil Derýanyň düýbünde oturýar? Şu ýagdaý näçe ýyldan bäri dowam edip duran ýagdaý. Inni Derýadan biraz uzak oturup bolanokmy? Öýü zady Derýadan uzakda jaýdat gurup şeýdip oturup bolanokmy? Näme üçin adamlar Derýanyň boýunda oturýar? Şunu murdysynyp bersene. Anam atalar bilen şu Derýanyň arasynda oturan bilen oturşymyz ýerde bolan Derýa billeri, Amy Derýa köp bilen ýylymyz alyp çyk Derýada uzak kaçan diýip bunlar anrymyz çäge, çäganyň üstüne çykyp biller.
Bu deriyasın çağanısın indiganlar şu çağanısın da duruyor bunlar. Deriya alıp oturup şu bilen gündürü vayran edip bana sıkılanan bilen yaxşıyaz bağlanmadı, yaxşıyaz tutlanmadı, öz alıp nilanmadı vayran edip batızıyımını düşüyor. Abdurreşit, yine Goloyda Türkmenistan'ın Daşary işler ministri Reşit Meredov'am gelip gitti. Aydılsyna görä sizin taraplarınızda da şol gitti, gelip gördü diýilýär-de. Owãsan hökümeti ýa-da Türkmenistanyň hökümeti şu wada çenni şol sizin derýa boýuna çekýän kynçylyklaryňyz barada nähil kömek etdi, nähil alad etdi? Edilen iş barmy? Türkmenistan bilen kömek etdi diýipdiler. Göremizem ýok, gelenim ýok. Türkmenistana derýa kömek etdi. Owãstanyň hökümeti kömek etýär. Şoňa diýip taşlıyor. Amy derýa suwatkan eden özdekamdan taşlan daşymdan alyp gidip ondan beter öpdürek alýar. Hiç bir muňa Türkmenistana gelip ýa-ni onu kömek etmediler. Owãstanyň hökümeti gelip kömek etýär, taşlıyor, daşam alyp gidýär. Geri hökümetinden beter bilen güýlenmede alyp gidip barýar. Abdurreşit, inni nähil kömek edip bolar? Näme edilmeli? Ben şerda bir ýerde dondar ýaşulynyň mana men uy açylyp şumal uy wayrana bolup durmana şu ýaşuly bilen burla şoňa men ýene alýar. Öşünde niýe gidip oturjak? Aha, bolýa. Hany gürleşeli? Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ýaşuly bir özüňiz tanadaýsyňyz. Meniň adym Gulam Resul, men Jowzjan welaýatynyň Karkyn häkimliginiň Hamdaty obasynda ýaşaýan. Hamdaty obanyň bir aksakallarının biri. Tugeleme. Gulam Resulawa, şu derýan döredýän kynçylyklar sebäpli sizin durmuşuňyzda nähili ütköçlükler bolup geçýär? Ýa siz şu derýan öz uğruny ütkötmek bilen şu taýdaky tebigi betbaşçylyklar sebäpli nähili günleri, nähili ýagdaýlary başdan geçirýäňiz? Şu arada bir maglumat beräýsiňiz dünýä türkmenlerine. Ama derýanyň kynarynda bizler Karkyn halky bolup ýaşap otyr söýlenme lekin ama derýa bizlere takmin bir 20-30 ýyldan bäri bizler üýlerimiz ýykyp ýykyn edip alyp otyr. Mana mende bir 2-3 ýyl bäri Türkmenistan bizleriň Karkyn häkimligimiziň derýanyň gaýrasyndan bir çyl gursady, şol çyl bizleri gaty helak etýär derýa suwjysyny gelip. Mana şol näçe wagt awal Türkmenistanyň Daşary ministri Jowzjan welaýaty gelip bizleriň wekillerimizden eşdiýär. Şol billere söz beripdir ki bizler barıp Karkyn derýasyny gursap berjekdi. Biller sondan bäri gaty belenşip otyr. Bilemma lekin o gursap berjekdi hem şondan bäri şol giden bizlere hiç bir habar berip ýok. Bizler Karkyn hakykatlerimiz çäge gaýramyz amy derýa. Bizler gideri ýolumyz ýok. Siz haldan bir sual etdiňiz, näme üçin derýanyň suwun gapdalynda otyrsyňyz diýip. Ýöne bizleriň derýanyň ýykyn edip alan adamlary mazar şerif hem göçüp gidip gördiler. Bana sabır 15 gün bolman olanları Xitayda yerlemen tek Karkyn suallığa geliyor. Türkmenlerin bir naklı var. Oğlan aydıptır bir Türkmen. Vetenim değil. Çakadı vetenim deyiptir. Bizler Karkyn häkimligi bizlerin vetenimiz. Biz mecbur şol deryanın boyunda derya alsa tam şol çağanın üstüne çıkıvermekek yolumuz yok. Şimdi çıkalı deysen. Bizim ilimizde az daylar kaldı. Şimdi ol çağalıgadan barın bile çağanın özü toplağın tutan yok. Biz hafta topram kıralmadı. Billerin haýşymyz şol Türkmenistanyň Daşary işler ministri Jowzjan welaýaty gelip şol billere wa'deleri edipden ugan hökümetinden haýşymyz şonuň eden wa'desiniň ýyzynda durup şol Türkmenistany baýat bizleriň hökümetlerimizin özleri görmesi gerek. Näme üçin biz bir garyp halk, biz bir raýat biziň aýdanymyz bilen Türkmenistanyň hökümeti hem gelmiyor, biziň aýdanymyz bilen Türkmenistanyň hökümeti onu ileri hem etmiyor. Näme üçin etmiyor? Biz hökümet değil, biz Abdurreşit'ine Gulam Resulagany dinledik. Deryan boýuna çekilýän kynçylyklar barada gurrun berdi de. Awa, men özüm ýygyp özüm çağanysynda özüm çağanysyndan şu taýdan tançykdan ýogurşap oturýar. Men özüm ýygyp alyp getdi. Inni bu problema nähil çözülmeli teň pikirime görä? Dünýä türkmenler bilen teňiz işlerseňiz, Türkmenistanyň Daşary işler ministri Girwadi dikkat bilen derýany gorşap berjekdi. Men ýygynyň direkt ýok. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň haýşy ýerinde gepinde dursa, bilen derýany gorşap beripdi. Awa men aýtjak Abdurreşit Karkynly Owãstan bilen Türkmenistanyň arasyndaky amy derýanyň boýundan serhetden çekilýän kynçylyklary, adam ykbarlary dünýä türkmenlerine ýetirip, söhbetleşikleri, gepleşigi gurnap, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine gatnaşanyň üçin köp sag bol. Köpden minnetler. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.